Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme lekel hamdu kema yenbagi li celali vecihike ve li azimi sultanike. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعتنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, Amanlyk emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, Kurany Kerim we owadan sünnet ýöräp, dünýä we ahyr saadet içeriliňiz bilen, dost-ýarlaryňyz bilen hemmäňize nesip etsin. Allahy Züljelal Eýämiz Beýik Hudaý Tebärek we Taala Hazreti Ademi ýaradanda, Hazreti Adama jan inende, awwelin Hezreti Adama buýran zady şu bolupdyr, Bar şu tada perişdeleň, perişdeleň üýşmelegi bar, perişdeler üýşüp durlar, şolara bar-da salam ber diýipdir. Oňam salam beripdir we ýene yzyna öwrülipdir. Inşaallah indiki hepde Allah Taala ferişdelere buýurjak, emr etjek gürrüňi ke Hazreti Adama sejde ediň diýip. We iblis şeýtan sežde etmäni sommalyp durjagynyň gürrüňini indiki hepde hyzmatyňyza ýetireris. Ohm bir gijede Hudaý Taala atamyz Hezreti Adama owwalky buýran zady näme boldy? Perişdeleň salamyna bar diýdi. Ýagny ynsan biz adam Bizi bir Hudaýy bir gowy adamlar, Hudaýy bir gowy adamlaň salamyna baryp durmak, didarlaşmak hökmän gerekliginiň gürrüňi daşy. Owwelin mübärek aýdan söze Elhamdülillah boldy. Hezreti Adamyň. Owwelin eden işi-de näme boldy? Perişdeleň salamyna bardy. Ro beju ýare Hudaýy ra to zud, Çon çenan kerdi Huda ýare to bud. Şu gijeki dersiň maňzy şi. Ro beju ýare Hudaýy ra to zud, Çon çenan kerdi Huda ýare to bud. Ruhy şat bolsun Hazreti Mewlana Jelaleddin Rumi aýdýar. Ýet diýipdir, eglenme diýipdir. Bir hudaýylyk gowy adam menen dost bol diýipdir. Bir gowy adam menen dost bolduň, Hudaý seň dostuňdyr diýipdir. Bir gowy adam menen dost bolduň, gowy adam menen dost bolanmoýuň? Gowy adam menen dost bolsaň, Hudaý-da seň dosuňdyr diýipdir. Row beju, ýare Hudaýy ra tözud, çon çenan kerdi Huda ýare to bud. Allah seň dosuň bolar diýipdir. Hajy dädeler, gülala jawan dostlar, Adam ataň oglan-uşak beni Adem bize ynsan diýilýär. Bir manasy şun aýdylýar, bir manasy inşallah öwde geljek. Ynsan bir manasy ons, höwür, özüne ýoldaş gerek, höwür gerek. Ynsan ons, onsly bir nefer bilen oturyşanda, basym şoň menen höwürdeş bolýar. Tarapdan basym reňk alýar. Türkmen, meselem, iki däne iki tüýsli köýnek ýuwulsa, oň reňgi oňa rek geçse ýokdy diýýär-de, oň reňgi oňa ýokupdyr diýýär. Adamyň tebigaty biri bilen oturyşsa, tarapyň tebigaty muňa ýokýar. Ýokýa diýdigi sazyş etýä diýdigi manady, hem-de oňa geçýä diýdigi. Ohm Beýik Allah Tagalaň buýrugy gowy adam menen oturyşmak tä gowulygy ýoksun, gowulygy geçsin. Emma adam biderek adamlar bilen-de, Hudaýdan daş adamlar bilen-de oturyşsa, ondan-da bidereklik geçýär-de. Öz ygtyýaryňda däl, geçýär şol. Çün biziň adymyz ynsan-da. Basym tebigat alýas-da. Bize bir höwür, bize bir onsdaş gerek-de. Eý Sultan Baýezid Bestami bir söz aýdýar. Altyn suw bilen ýazyp goýmaly. Hazreti Sultan Baýezid Bestami Hazreti Sultanul Arifin Baýezid Bestami, pirleň şasy diýipdirler oňa. Allany tanaýanlaň patyşasy diýipdirler oňa. Hazreti Sultanul Arifin Baýezid Bestami aýdypdyr, Bir adam gowy iş etse, emma bir adam gowy adamlar bilen otursa, Gowy adamlar bilen oturmak gowurakdyr, bir gowy iş etmeden diýipdir. Gowy adamlar bilen oturyşmak gowurakdyr, bir gowy iş etmeden diýipdir. Hamany bir tesbih sanap oturjak, Dosty-da gowy adamly bilen oty. Näme, tesbih sanamadan gowy zat barmy näme diýjek-dä. Sultan Baýezid aýtýar, Seň tesbih sanap duranyňdan, ol gowy adam bilen oturmagy o gowurak diýýär Hudaýyň ýanynda. Inşallah işdälan delilini mäkäm açyklap aýdaýyn. Eýni şoň tersi, biderek adamlar bilen, teleke adamlar bilen oturyşmak günä iş etmekden-de bideregräk diýýär. Bir adam günä iş edip otyr. Emma bir adam biderek adamlar bilen otyr. Biderek adamlar bilen oturmak bideregräk-de günä iş etmeden-de. Delili görnüp dur. Bir adam gowy iş etýär, hop bir gowy iş etdi-da. Emma bir adam gowy adamlar bilen otursa, oň tebigatyna gowulyk geçýär. Oň ganyna geçýär. Oň süňküne, damaryna gowulyk geçýär. Muny üýtgetýär. Muň ganyny täzeleýär. Emma bir adam gowy iş etýär, bir sogap iş etdigi bolýar. Emma gowy adamlar bilen otursa, oň tebigaty gowy bolýar. Günä işde şijrekde. Bir adam ýalňyşýar, günä iş etýär. Yzyndan estagfirullah, estagfirullah diýýär. Emma mundan bideregräk zat, biderek adam bilen oturyşmak, oň tebigaty harap bolýar. Biderek adam bilen oturyşsa, günä edenden soňram estagfirullah-da diýip ýörämýär bir topar wagtda. Näme tebigaty harap bolupdyr-da. Oý, näme etjek-aý şeýdip ýörüp özüňi nätdirip bäň? Ahyratdan yzyna öwrülip gaýdanmamy diýdi, ine onça ýüregine garaňkylyklar seçdi-da. Kyýamaty gören mamaý diýipdi, gulagy bilen eşidipdi, ýüregine girdi, onça zäherini sepdi-de. Bir ýawuz ýylan ýanak bolup, bir gara ýylan ýanak bolup zäherini sepdi-de ganyna gaşyn. Biderek adam bilen oturyşsa. Gowy adam menen oturyşsaň, gowy iş etmekden-de gowudyr diýipdir. Emma biderek adam menen oturyşmak, biderek iş, günä iş etmekden-de bideregräkdir diýipdir. Şondan çürim-de, ozal-da eşdensiňiz, Soltan Baýezid Bastamyň ýanyna bir adam barypdyr. Esselamu aleýkum, waleýkumessalam. Onda men-ä mysafir diýipdir barýan adam. Ha hirek barýaň diýipdir. Men haj etmäne, umre etmäne barýan diýipdir. Oham Sultan Baýezid aýdypdyr. Umrada näme iş bar diýipdir. Onda ol aýdypdyr, we belli zat dämi diýipdir. Käbäň daşynda tawaf bar diýipdir. Bu belli zat ki diýipdir. Sen häzir ony etme diýipdir. Häzir Käbäň daşyna barma diýipdir. Häzir meň öýümiň daşyndan bir ýedi aýlan diýipdir. Häzir bir terbiýet tap diýdigi-da. Häzir gowulygy tebigatyňa bir sal diýdigi. Gowy adamlar bilen oturyş diýdigi. Bärde bir, bir adam muny eşitse, bu näme diýdigi bolýar, näme muň öýüniň daşyndan aýlanmalymy diýjek. Ýok, o gürrüň däl. Bir adam sogap iş etse, bir gowy sogap iş etdigi bolýar. Emma bu gowy adam men oturyşsa, tebigatyny salymlap goýberýär. Häzir meň öýümiň daşyndan bir ýedi aýlan diýipdir, soňram gidaga diýipdir. Hazreti Sultan Baýezid Bestami. Hemra bolup oturmagyl pis bile, Poha degseň peýniň dolar is bile. Göwher daşyn ýüzük etseň mis bile, Gymmaty egsilmez hormat ýagşydyr diýýär. Hazreti Magtymguly şan. Biderek bilen oturyşsaň, seň peýniňi kalbyň haraplaýar. Gowy bilen oturyşsaň, mis-de bolsaň seni altyna geçirýär-de. Allahy Züljelal Hezreti Adama deslapky buýrugy şu bolupdyr, Git ferişdeleň didaryna bar diýipdir. Ynsan tä kyýamata çeli, kyýamatda-da ebede çeli jennetde-de hem Hudaýa gowy zat, Allaň söýýän zady we hem ynsana söýnükli zat daşyňa alyp oturmakda. Eý jemaat, ulakan gürrüň haby. Hazreti Adama jan inenden tä kyýamata çeli, Kyýamatda-da ebede çeli jennetiň içinde-de ynsana söýnükli zat we Allaň-da söýýän zady Hudaý üçin daşyňa alyp oturmakda. Allah razy bolsun diýip ýoldaş bolup oturmakda. Ynsan diýip ad üstünde bolupdyr-da. Bir manasy uns tapaýgan diýdigi-de. Gowy bilen oturyşsa, bir niçe aý mundan ozal Fykh Hanafiden bir mysal aýdandyrys. Bir ýerde duz, kän duz bolsa, mädene duz, mädene nemek. Şo duzluk ýere, kän duz bar ýere bir eşek ýa bir maslyk, maslyk ki tamamen haram-da, maslyk ýatsa şo duzuň içinde, bir aý, bir hepde ýa niçe aý geçse, şo maslygyň etinden bir zat galarmy ýa duza tebdil bolar, duza öwrülermi? Duz bolar o-da. El meýtet tekau fil memlehe fetesiru milhen ýu'kel. Imam Ebu Hanifäň hökmi daşy. Bir ýerde duz bar bolsa, şo duzluk ýerde-de eşek ýa it ölüp ýatsa, Maslyk özde. Niçe aý geçse, şo maslyklykdan çyksa şo tak barýaň, şo dogry maslygyň ölen ýeri. Duz bolupdyr, tamam bolup, ysy-da aýrylypdyr. Şo tadan Alla naharyňa ataga diýýär, päk şo taýy diýýär. Ol maslyklykdan çykdy, tebigaty üýtgedi diýýär. Şo tadan namaz okaýaga diýýär. Şu taýynyň duzundan jübiňe sal-da namaz okaba Allanyň huzuryna gir-aga diýýär. Tebigaty üýtgetdi. Tebigaty salym boldy. Gowy bilen oturyşdy, ony bükülli öwürdi beýlek. Tebigatyny üýtgetdi. Ýa fykh Hanafide. Ýene bir mysallar bar. Hazreti Imam Ebu Hanifäň hökmünde we ramadul kadiri tahir diýe. Tezek tamdyra oklanýar, ýanýar, kül bolýar. Tezek bir nejis bir zat. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bir wagt bir tezek alyp zyňypdyr. Häzä riks diýipdir. Hafadyr bu diýipdir. Emma tamdyrda ýanýar, kül bolýar. Kül bolandan soňra şonuň bilen käse dikmesi ýuwup bolarmy? Elbetde bolar. Şo tezegiň küli-ha. Şoňa çörek gaçsa, hamyryna ýapyşsa. Şondan ne külüni kakýaň, onda-da reňki galýar-da, ýokup dur-da çörege. Iýseň bolar, päkdir. Aslynda bir ýerde kül bar. Namaz okaýaň, namazyň dogry-da. Näme diýip, tebigatyny üýtgetdi, ýakdy. Allahy Züljelalyň-da dostlary bilen oturmakda hamana bir mysal bir adam günäkärmiş we hemmämiz-de günäkär. Günä edipdir, Hudaýyň dostlary bilen oturyşmandyr. Oňam bir gün bir Allanyň dostunyň didaryna barýar. Oňam şo taýda otyka we şondan çykyp gaýdanda muň ýüregi ýanýar. Eden günäleri ýadyna düşýär, ýanýar. Şol Gülala türkmen ýaş oglan zapt bolup dur, başga ýerlerde işläp bir CD-leň üstünden sözümizi eşitjek Gülala türkmen oglan, gowja etdi diňle. Tezek ýanandan soň päk boldy. Halys nejis özde. Ýöne fykh hanafi gürrüň bolansoň ştadan aýdylyp dur. Ýogsa adam aýtmaga utanýan zady. On bir adam günäkär, Eý, men beter kän günä etipdirin diýip özi narahat bolýar. Bir Hudaýyň dosty bilen didarlaşýar ýa gürrüň eşitýär. Muň ýüregi ýanýar. Şo ýangy bar, şoň günälerini ýakýar-da. Ýaňky ot tezegi ýakyp kül etişýär-la. Oňam muň günälerini ýakýar, oňam muň kalby arassaja bolýar-da. Ymam Ebu Hanifäň hökmüniň eteginde bar zat. Allanyň dosty bilen didarlaşanda bir ýüreginden bir bagryndan ýaş akýar ýa gözünden akýar. Äý, men nädipdirin diýe, şo bir lowurdap duran ot şoň günälerini ýakýar-da. Ýene aýdaýyn, bir malyň bir dowar, bir goýnuň damagyny çalýaňda, Imam Agzam Abu Hanifäň hökmi şe. Damak gan belli bir zat, Kurany Kerimde bar nejis bi. Damak gan goýnuň kellesine degýär. Goýnuň damagyny çalýaň, kellesi şeýle duw. Aýa şu goýnuň kellesini ýuwmany ataryp bolarmy? Bolmaz. Ýo bir ýol bar, ýuwmanyny atarsaň bolýar diýýär Imam Ebu Hanife. Şony çirkirde ýak diýýär, nahara ataraga ýuwup ýörme. Ot şony ýakyp ýok etýär diýýär. Ýa şony ýok eder diýýär. Ýogsa-da şony ýakyp kül eder diýýär. Ikisi-de päkleýär diýýär. Teberrük okap bereýin. Ra'su şatin mutalattihin bi dem, uhriqa we zala anhu dem, fettuhize minhu marakatun jaze. Goýnuň kellesini çirkirip-de, ýuwmasaň-da, ýöne ýakyp-da şony arassalasaň, çorba atar diýipdir, halaljakdyr diýipdir. Wal harku kel gasli. Şony ot ýuwýar, şony eýni suwa ýuwan ýaly diýipdir. Hatta la ýabka fihi şeý ew yuhiluhu. Ýa şony ot ýakyp hiç zady ýok eder diýipdir. Ýa şony üýtgeder diýipdir, kül eder diýipdir. Ýok etse ýok boldugy diýipdir. Kül etse-de kül päk diýipdir. Allanyň dostlarynyň didarynda ozal ulamalardan eşidýänsiňiz adam toba etse günäleri ýuwulýar diýip. Şo toba etdi diýdigi ýürek ýangysy-da. Bir Hudaýyň dostuna sataşýar, ýanýar, muny narahat etýär, muny bimaza etýär, bigarar etýär. Muny bihowsele edip öz-özi narahat bolýar. Ukusyny bir form bölýär. Men ýaňşypdyryn diýýär. Şu ýangy şoň günälerini ýakyp dur-da. Şony ýok etýär. Ýa ýok etýär, ýogsa bar bolup dursa-da şony kül etýär-de. Kül bolsa-da özi päk bolýar-da. Feulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Allah Zülcelalyň gudrat kelamy Kurany Kerimde bar. Jany bilen ýanan adamlary günählerini sogaba öwrerin. Günählerini sogaba öwrerin diýýär. Nejis zat kül bolanda päk bolmaýarmy? Ýangysy çyn bolsa, günählerini sogaba öwrerin diýipdir. Ýangysy çyn bolsa. Allah Züljelalyň dostlarynyň didarynda tebigatyň üýtgemek ba, tebigatyň salym bolmak ba, ýaňky duzuň içinde galşy ýaly. Ýok, azajyk wagt sataşyp galsa-da, o-da ýangy bilen ony göberse, ony ýakyp göberýär günälerini. Ýa altyn, altyn kirlelse, tala, altyn kirlelse näme etýärler könelse? Ýakýarlar. Ony oda ýananda ýalpyllaýar, kiri aýrylýar, ýalpyllap durýar-da. Iman nury-da ýalpyllap duran zat, kir oňa ýapyşýar. Allanyň dostunyň didarynda we gürrüňinde ony ýanýar, ýalpyllap duran adam bolup, nury iman menen çykyp gidýär-de. Hazreti Adem ala nebiyina we aleyhissalatu vesselamyň atamyz Adamyň deslapky eden işi Hudaýyň dostlarynyň salamyna barypdyrdy. Üstülerine baryp Esselamu aleýkum diýipdirdi. Allanyň dostlaryna didaryň gürrüňi. Ondan çirim Hazreti Haydar Ali Murtaza radiyallahu anh Heý bir jennet suwy bilen ýazylmaly gürrüň aýdypdyr. Allanyň yşky, Allanyň mähebbeti we eden işiňden gorky düşüpde gözüňden ýaş aksa diýipdir. Iza demaat aýnaka We salat dumu'uke ala haddike fela tekuffuha bisewbin. Hajda bolsun, öýüňde bolsun, mübärek jelesede bolsun, halwatda otykaň bolsun, bir Allah ýadyňa düşüp, ýa hoş bolup, ýa gorkup, ýa begenip, imanyň üstünden gözüňden ýaş aksa, köýnegiň menen göz ýaşyny sübürama diýipdir. Köýnegiň menen ýa bir parça bilen, bir biz bilen göz ýaşyny sübürme diýipdir. Wemsah biha wejheke hatta talqallaha azza we jelle. Eliň menen şu göz ýaşy ýüzüňe sübüra diýipdir. Tä mahşer meýdanyna gireňde gözüň ýaş sübürlenligi Allaň huzuryna baraňda ýüzüňde ýalpyldap durar diýipdir. Parça-para bilen sübürme göz ýaşyň diýipdir. Şo durşuňa goý gurysyn ýüzüňe sal. Şo durşuňa kyýamat mahşer meýdanyna Allanyň huzuryna baraňda göz ýaşyň ýüzüňe sübürlen adamdygyň ýalpyldap dursun diýipdir. Hudaý Taalanyň dostlarynyň didarynyň gürrüňiniň içinde Geleýliň Hazreti Ymam Agzam Abu Hanife mezhep başymyzyň gürrüňine. Biz ähli sünnet wel jemaat dört mezhep başymyz barda Ymam Abu Hanife, Ymam Malik, Ymam Şafii, Ymam Ahmed ibn Hanbal. We biz mezhep başymyz Ymam Ebu Hanife. Ymam Ebu Hanife bu gürrüňden çykmady ha, gürrüňimiziň özi ha şiýjiki gürrüň şi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan 70 ýyl soňram dünýä gelýär. Pygamberimiz Nebiýi Ekrem aleyhissalatu vesselamdan 70 ýyl soňra dünýä gelýär. Imam Mälik Ymam Agzamdan-da 15 ýyl soňra dünýä gelýär. Indi muny ulamalar gürrüň edýär. O pygamberimizi görmändirler bu bir belli bir zat. Şony pygamberimizden 70 ýyl soňra dünýä gelipdir Imam Ebu Hanife. Aýa şular pygamberimizi gören adamy bir gördülermi? Muny taryh ulamalary gürrüň edýärdi. Dört mezhep başyň içinde fakat Imam Agzam Ebu Hanife. Pygamberimizi gören adamdan bir niçesini görüpdir-de. Bir teberrik okap beren yzyndan ýene dersiniň gürrüňini ederis. Imam Agzam Ebu Hanifäň aýdýan sözi şu. Wulidtu senete semanine. Ve hajjajtu ma'a abi fi riwayetin senete sitti ve tis'in ve ana ibnu sitte aşara sene. 16 ýaşymdadym diýe Imam Ebu Hanife. 16 ýaşymdadym, dädem menen haja gitdim, hac etmäne gitdim diýe. 16 ýaşymdadym, dädesi ki Hazreti Sabit bolsun, dädem menen hac etmäne gitdim diýe. Mekkeýi Mükerremä bardyk we Mesjidi Harama girdik. Käbäň mesjidi. Ra'aytu halkatan azime. 16 ýaşymdadym. Hüý ulukan üýşmelek gördüm. Adamlar tegelenişip bir adamyň daşyny alyp durlar diýipdir. Fakultu li abi halkata men hada? Oham dädemden soradym, däde bir üýşmelek kimiň üýşmelegi diýdim. Kimiň daşyny alyp dur adamlar diýdim. Fekale, Halkatu Abdillah ibnil Haris Zebidi sahibin Nebi sallallahu aleýhi we sellem. Dädem aýtdy, Ogul diýdi, bi bir adam pygambarymyzy gören adamlaň ahyrky galanlaryndan pygambarymyzy gören adamlardan ba bir beýik insan Rasulullany gören adam şu diýip adamlar daşyny alyp dur diýipdir. Oňam eş dädemden şu kefi eşdemde, Hazraty Säbitden şu kefi eşdemde, fetekaddemtu. Öwräk süýşdüm, näme gürrüň aýdýa, şondan bir söz eşdip galaýyn diýdim. Fesemi'tuhu ýekulu yuhaddis an Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Oňam öwräk eşitdim, Rasulullah aleýhissalatu wessalam aýtdy diýip, Pygamberimiziň derman sözüni aýdyp durdy diýýär. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýt Resulullah aleýhissalatu wessalamdan eşitdim. Resulullah aleýhissalatu wessalam palan derman sözi aýtdy diýip adamlara aýdyp durdy. Men de şony eşitdim diýe. Ine Imam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh men 16 ýaşymdakam pygamberimizi gören adamy gördüm diýer. Uly bagtda Imam Agzamdan çyryp. Beýle bir uly derejede Resulullah aleyhissalatu vesselamy gören adamy gördüm diýip. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamy görüp musulman bolan adamy gördüm diýip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň şägirtleriniň birini gördüm diýip. Imam Azam Ebu Hanife razyýallahu anh nesip bolupdyr. Pygamberimizi gören adamyň birini görüpdir-de. Ine muň adyna näme diýýärler? Tabein diýýärler. Imam Azam tabeinden-de. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamy gören adamda. Gören adamy gören adam. Mundan geňräk bir teberrük ýene birini aýdaýyn. Ahiru men mate bil Basra mines sahabe Enes ibn Malik razyýallahu taala anh. Yragyň Basra şäherinde sahabalardan ahyrky dünýeden geçen 103 ýaşynda Pygamberimiziň hadymy bolan Hazreti Enes. Mezhep başymyz Imam Ebu Hanife aýdýar, Men eşitdim Hazreti Enesden Hazreti Enes gürrüň berip durdy. Basrada. Resulullah aleyhissalatu vesselamdan eşitdim aýtdy diýip bir mübärek hadyslary aýdyp durdy. Munda Imam Azam 8, 9 ýa 6, 7 ýaşyndamışdykda. Ýagny Pygamberimizi gören adamy men gördüm diýip hoş bolup aýdýar-da. Muny Basrada gördüm diýip aýdýar. Allanyň dostlaryny görmek Allanyň dostlaryny görmegi Ymam Agzam Ebu Hanifäň zamanynda beýik dereje bilýänmişdikler. Hudaýyň dosty bilen didarlaşmak, derman sözlerini eşitmek, hemsohbet bolmak, gatnaşmak, oturyşmak beýik dereje bilýänmişdikler. Oňam öz dost dost bolup oturyşyklarynda, Sen palan Allanyň dostuny gördüňmi? diýenmişdikler. Hawa men gördüm diýse, o birde görmedik bolsa, şu görmedigi gören adamy mydam sylap gezýänmişdik-de. Sen palan Allanyň dostuny gördüň, sen derejede Allaň ýanynda beýik bolarsyň, ol teberrikligi ondan görmek bilen-de alansyň diýip-de, oňa mydam hormat goýýanmyşdyklar-da. Hazreti Abdullah ibn Mugaffal, ahyrky bu baradaky gürrüňde aýdaýyn, gürrüň kän. Diýip, Allanyň dostlarynyň didarynyň berekedinden Hazreti atamyz Adam ala nebina we aleýhissalatu wessalamyň perişdelere didarynyň äwwelki amaly bolansoň, bir boş geçmesin, dersli geçsin diýip, bir gijeki nesipli gürrüňlemezmişdik-de. Hazreti sahaba Abdullah ibn Mugaffal razyýallahu anh Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamy görüp musulman bolan beýik sahabalaryň biri. We sahabalaryň niçesi dünýeden geçipdir. Emma Hazreti Abdullah ibn Mugaffal barmyş. Oňam bir zalym adam barmyş. Ol zalym adam millete zulum etýänmiş. Bir ýaňky sahaba Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamy gören adam onuň huzuryna baryp, Intehi amma araka tasna diýipdir. Edýän işiňden soňla diýipdir, boldy indi mizenläň diýipdir. Näme adamlara zulum etýäň diýipdir. Näme guldurçylyk etýäň diýipdir. Indi bir sahabe Resulullah aleyhisselam gören adam, bärki-de bir zalym adam. Onda ol aýdypdyr: "Wa ma anta wa zaka?" Saňa näme bu zatlar diýipdir. Innema anta husalatun min husalatil ashab. Sahabalaň galan gaçan-da sen diýipdir. Ýaňky adam şeý diýipdir, zalym. Saňa näme diýipdir? Sen bir sahabalaň galan gaçany diýipdir. Fekale Ve hel kâne fihim husâle la umme lek Eý zelil diýipdir. Sahabalaň galan gaçany boljakmy diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselamy gören adamlardan galan gaçan diýilýärmi diýipdir. Ve hel kâne fihim husâle la umme lek Eý zelil diýipdir. Galan gaçan diýip boljakmy bulara diýipdir. Bel kanu ehle şeref bular bir beýik adamlar diýipdir. Özünden çürimdi aýdýa. Galkynyp aýdýa, Allanyň nygmatyny aýdýa. Resulullah aleýhissalatu wesselam menen gollaşanlygyny aýdýa. Görüp mübärek bereket alanyny aýdýar. Ohm çykyp gaýdypdyr. Bir beýik sahaba, indi men muny aýdýanym, Imam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh sahabalardan ahyrkylary görüpdir-de, ahyrkylary görünligi-de beýik dereje-de. Tä kyýamata çenli Allanyň dostlarynyň didary şeýdip gitýär-de. Bir toparly nesipli we bir toparly binesip bolup geçýärler-de. Bir toparly nesipli we bir toparly mährum bolup geçýär-de. Onsoňram ol sahaba maryz bolupdyr. Syrkawlapdyr. Ol maryzçylygy ki, indi dünýeden geçjek. Mübärek ömürleriniň ahyrymyşda. Amma ol zalym adam ony soramana barypdyr. Ohm sorap, aýadaty-da, maryz adam sorap duka, ohm ol sahaba aýdypdyr, Eta'hadu ileýna şeýen? Indi oň sorap gelşi, amana men bagyşla diýen ýalydyr-da. Senden bir zat isleýän etjekmi diýipdir. Onda edeýin diýipdir, wada diýipdir. Etahadu ileýna şeýen. Senden bir zat isleýän wada berýäňmi diýipdir, edersiňmi diýipdir. Ederin diýipdir. Fe inni es'eluke alla tusalli aleyye we la taqum ala qabri. Keza fi tarih Demeşk lil Allame ibn Asakir. Onda men-ä basym dünýeden geçerin diýipdir, senden isleýän meniň jynazama gelme we meň gabrymyň üstüne-de barma diýipdir. Senden isleýän, meniň jynazama gelme we meniň gabrymyň üstüne-de gelme diýipdir. Senden isleýän, meniň jynazama gelme we meniň gabrymyň üstüne-de barma diýipdir. Meň senden istegim şu diýipdir. Omal zalym çykyp gitdir. Zalym diýýänim Imam Huseýin jana-da o zulum edenleň birleri dabi. Men ölemde jynazama gelip ýörme diýipdir. Hazreti sahabe Abdullah ibn Mugaffel radiyallahu anh sahabalaryň galan gaçany diýip, olary kiçi tutjak bolan adam dabi. Allanyň dostlaryny didar Kylar sohbet eser eý talyby rah, Munuň dik jary boldy adatylla. Oglan uşakda bir är bir zenanasyna şeýle namaz oky diýe okudyp başaranak. Ýa bir zenana adamsyna. Ýa oglan uşakdan çürim. 13, 14, 15 ýaşa barypdyr. Gije-gündiz aý diýe ugrun tapyp bilenak. Ýoly näme? Ýoly heftede, aýda, iň bolmasa ýylda içersi bilen bir Allanyň dostlarynyň zyýaratyna barmalyda. Şu ogul, şu är, şu gelin jaý boldugyndan şol nuruň içine bir girmelida. O sen iň gadar aýdýaň, aýtma başga, emma nuruň içine girme o başgada. Haýyr-doga almak, Içeriň bilen bir fezaýy ruhanysy gawy ýerler bolsa, Allanyň nury dökülip-de, Allanyň nury tejelli bolýan ýerleri bolsa, Allanyň nury görünýän we açylýan ýerli bolsa, içeriň menen şo tak barmak-da. Ýogsa aýdyp diýmäň zaman däl-la, bu zaman hemmämiz gowy bilýäs. Oň iň gat boýdaşlary bar, iň gat dostlary bar. Aýdyp diýýäň seň gulagynyň döwreginden geçip gitýär. Emma Hudaý Tagalaň dostlarynyň didaryna barsaň, şo wagt bir hiý bolmasa nuruň içine çümüp-de, ýene nuruň içinden çykyp gitýär-de. O hem ýüregine zadyna girmese-de, egin-başyna dagy-da bir degip galsa peýda peýda-da. Göz gulagyna degip galsa-da peýda peýda-da. Allah Taala gowy adamlar bilen ýoldaş edip we kyýamatda-da gowy adamlar bilen hemmäňizi bile etsin. Inşallah indiki hepde Hezreti atamyz Adam ala nebina we aleyhissalatu vesselame perişdelere emr edip sejde ediň diýiljegini açyklap hyzmatyňyza ýetireris. Bir Alham, üç Kulhuwalla okyp, ötenleň ruhuna bagş edip, il-gün eziz watanymyza doga ederis. Okaberiň. Pir aga doga ediň ilahi amin. Bir neçe hatma Kurany Kerimler marizler we agyr muşkillerimiz bar diýipdirler ilahi amin. Allahy Züljelal ýeňil etsin dostlarynyň hormatyna. Ilahi amin. Soňa haýyr bolup iman abraý ýörüs. Amin ýa Sultanal Alemin. Amin ýa Zel Arşil Azim. Amin ýa Zel Jelali vel Ikram. Amin ýa Kazyýel Hajat. Birahmetke ýa Erhamer Rahimin. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.